Soňky ýyllarda ýurdumyzda oba hojalygynyň ilmi esasy toplumlaryny ösürilmeli, topragyň hasyllaryny ýokarlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalaryny işlere alınıp barlýar. Öňde barjy tehnologiýalar hemde ata babalarymyzdan baý daýhançylyk däpleri häzirki zamany ilminiň gazananlary bilen utgaşdyrylýar. Oba hojalykçy alymlar hemde urdaş hünärmenden şeýlekemi ekrançylaryň tutan ýerle zähmeti netijesinde oba hojalyk ekinleriniň hasyllagy ýygyderli ýokarlanýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda oba hojalyk pudugy ýokary derejede ösürilýär. Tarihi ähmiýeti bolan zähmet üstünlikleri gazanlýar. Munyň özi oýsana toplumynyň ähli düzümleriniň sazlaşykly ötüşi, önüm önerjiliň netijeli zähmeti urna döredilýän oňy şertlerine aýdyň netijesidir. Belenirşýäli ýurdumyzdan ilmi barly institutlaryň alyp barýan işleri ekinliň ýerli toprak howa şertlerine uygunlaşan, boluq hasyl berýän görnüşlerini döretmek boýunça tohumçylyk we seçkiçilik işini hasam kemilleşdirmäge, owa hojalygyny toplumlaryny ösdürmäge, önümçiligi döwrüň talaplaryna laýyklykda guramaga itergi berýär. Şeýlekeme halkary masadyň dowamyna daýhanlyň we alymy agronomlaryň topragyň hasyl berjiligini gowranyrmak hemde täze ýerleri ilmi esasy özleşdirmek bagatda netijeli iş alyp barýanlyklary belenildi. Häzirki zamany ilminiň gazananlarynyň hemde milli ekrançylyk tejribesiniň utgaşdyrylmagy, olaryň işleriniň netijeli hemde taýýar önümiň ýokary hil talaplaryna laýyk gelmegini we ekologiýa taýdany arasy bolmagyny kepelendirýär. Oba hojalyk ekinleriniň hasyllaryny ýokarlandyrmak halkara hyzmatdaşlygy şolsanda daşary döwletleriň urdaş idaralary bilen gatnaşyklary işleňleşdirmek maksady bilen seçkiçilik işiniň kemilleşdirilmeli, döwür we tehnologiýalaryň oba hojalyk ilminiň soňky gazananlarynyň urnaşdyrylmaly döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Türkmenistana seçkiçilik işiniň halkary ürünleri hemde agrotehnikanyň talaplaryna dolu laýyk gelýän belenildi. Ýurdumyzda diňe bara azyklyk däl, eýseme tohumlyk buğdaý sürüp ýetişdirmekde de uly üstünlikler gazanýar. Ýurdumyzda tohumçylygyň netijeli usullary, tohumlaryň hil we hasyllyk görkezlerini gowranyrmak meseleleri masada eretini gyzyklanma döretdi. Oba hojalyk ekinleriniň tohumçylygyna ýetilen sepetleri we öňde durýan wezipelere atly halkary ilmi masadyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow hemde gahrman arkadamyda ýüzlenme kabul etdiler.